Azatlyk radiosynyň Ýurdun Demirgazyk welaýatyndaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, geçen aýyň başynda Balkandan gelýän atlylary garşylamak üçin Gaplangyr Gorukhanasynyň golaýyndan geçýän Altyn Asır köýlüniň boýnuna gurnulan dawarada Aktepe etrafynyň ýaşulysy 72 ýaşly Kakımradagy helak bolupdyr. Ýatlap geçsek, gurrun edilýän şäherden bir gün öň welaýatyň büdjet işgärleriniň şol sanly mugallymlaryň we lukmanlaryň en çemesi hiç hili amatlyklar göz öňüne tutulmadyk ýagdaýda çyýgly we soğuk howada giýjäni çölüň içinde geçirmeli bolupdylar. Kakımradagy bilen bir awtobusda çäräniň geçmeli ýerine baran ýolagçylaryň aýtmagyna görä, olal hem hökümet derejesinde gurnulýan dawaralara ýygy-ýygydan gatnaşyp gelýän Kakımradagy ençeme sagady çeken ýolly özüni erwet duýup başlandygyny aýdyp, saglyk ýagdaýyndan şikaýet edipdir. Wakanyň şaýatlary degişli jogapkar gurumçylaryň Kakımradaganyň üstüne derde yaramasaň, deregiňe başga birini alyp gaýdardyk diýip gyýgyryndyklaryny, şeýle de bir salymdan soň Kakımradaganyň ýokar gan basyş sebäpli ýogulynyny gurrun berdiler. Daşowuzda 100 günläp ýöremeli atlylary garşylamak boýunça geçirilen başga bir çärede welaýatyň Saparmurat Türkmenbaşy atynyň etrafynyň 49-njy mektebiniň müdiri Akmurad aganyň hem ýogulyny barada Sewitdäki çeşmelerimiz maglumat berýär. Merhumyň ýakynlarynyň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermegine görä, uzal hem ýokar gan basyşdan we demysmadan ejir çekýän Akmurad aga dawarada uzak gün ayak üstünde durup soňra özünden gidipdir. Mundan soň Akmurad agany Ruhwelent etrafyndaky hassahanalyryň birine ýerleşdiripdirler. Adynyň tutulmazlygyny soran hassahananyň işgärlerinden biri Akmurad aganyň bir hepdeden soň agyr ýagdaýda hosarlaryny gowşurulandygyny we onuň öýüne jan berenligini aýdypdyr. Ýokurky wakalar boýunça Daşowuzyň degişli welaýat we etraf häkimlerinden nähilidir bir kommentariýa almak synynşy netije bermedi. Galy bersede döwlet mediasyna Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna 500 gün galmagy münasibetli şu ýylyň 5-nji maýyna başlanan ýürüş bilen baglanyşykly, uly şowhunly, saz dawaraly çäreler geçirilse-de bu çäre üçin ençemin öňünden görülýän taýýarlyklar we bollu diýilýän paçygaly wakalar dogrusyna hiç il maglumat berilmeýär. Ýürüş 2017-nji ýylyň 17-nji sentýabryna Aziýa oýunlarynyň açyljak gününe tamamlanmaly. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Atçylowa Türkmenistanyň Arçman şipahanasynda bejergal ýan wagtynda hüjüme sezewar edildi we ýa-ni ondan şipahanany terk etmek soruldy. Sultan Atçylowa Arçman şipahanasynda 31-nji oktýabrda bejergal başlandygyny, ol ýerde 8-nji noýabrda näbilli 2 denan tarapyndan hüjüme sezewar edilendigini gurrun berdi. Aşam saat 9-nyň ýarynda şipahanada dinjalýalara gatyk berilýär. Şo taýda bir 100 adam toplanan wagtynda ýan gatyk berilip başlananda menen bardym, biraz garaşdym, 2 tane aýal, "Inha şu da" diýdiler. Ýanky ikisi iki ýerden gyýgyryp başlady. "Inha şu daşy magazynyň öňünde surata düşürip internete goýup Türkmenistany maskara etýän, inha şu da" diýip ikisi iki ýerden bile gyýgyrýar. Ölerim şeýler gaty seslen gyýgyrýar, ýanky adamlaryň ünsün çekmek üçin şu adamlar hemmesi eşitdirýär. Onuň menen öz otomarsy gaty ýörek derrew otağa girdimde gulpladym. Ondan soň bir salymdan soň gelip gapy kakyldy. Kakdylar, men gapyny açmadym. Ondan soň gitdiler. Sultan Atçylowa bu ýagdaýdan ozal şol günüň özünde şipahanada ýene bir hüjümüň bolundygy barada gurrun berdi.
ayın tekidini Irak'tan saat 17:30 töweregi meniň ýaşaýan korpusumyň koridorunun uğrunda bir garry aýaly iki tane aýal urupdyrlar, horlapdyrlar, üstüne gyýgyryp "Nasen tura talyan" diýip şol aýaly beýleki spahanada diňjalýarlar kıylyk bilen iki tane aýalyň elinden alypdyrlar. Ýa-ni 70 ýaşlarynda garry aýal özünden gidipdir, onuň nobatçylyk malary çagyryp oňa tanjym edipdirler, däri-derman berip özüne getiripdirler. Ol aýallar bolsa arkaýyn gidipdirler. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Atçylowa gurrun beren bu hadisanyň öz baştyny geçiren ýagdaýy bilen baglydygyny hatap edýär we hüjümçüleriň ýalňyşyp özüne direk başga bir aýaly sütemeti de var edenligini çak edýär. Soň men düşündim, ýa-ni şol aýal koridorun uğrunda garşylap oňa hüjüm edipdirler. Şonu men mekem diýip meniň bilen çalşyrypdyrlar. Men oňa soň düşünüp galdym. 9-njy noýabrda Arçman şepaxanasynyň işgärleri Sultan Atçylowanyň bejergilerini möhletden ir ýatyryp onuň öýüne gaýtmagyny soradylar. Ýa-ni Lukmanym maňa aýyň 9-gyny irden ýanyma geldi-de sen diýdi, şuň gaýrat etdi gidäý diýdi, biz haýyş etdik diýdi. Şondan soň nämedigini düşündim, hemme ýagdaýlara men şo ýerden aýyrmak üçin baş Lukmanyma da görkezme berilen bolmaly. Ola men ýüzüme gelip aýdy bilen ok, men köpürlerden näme şo ýerde bejergi alýan, Arçman şepahanasynda ýygy-ýygydan barýan, ýöne bir haýyş etdik, erteriýollarym ýapylar, kynçylyk çekerdiňiz, onuň şuň gaýdaýyň, ýene bir geleniňizde köpürek bolaýardyňiz diýip şeýdip sypaýçylyk bilen Lukmanym meniň haýyş etdi, meniň gaýtmaldygymy. Azatlyk radiosynyň habarçysy 67 ýaşly Sultan Atçylowa 25-nji oktýabrda Aşgabatda polisiýa tarapyndan soragy çekilipdi we soňra nämälim adamlaryň hüjümine hem talaňçylygyna sebäp bolupdy. Sultan Atçylowa şonda Aşgabatyň Laçyn adly döwleti degişli dukanynyň öňünde emele gelen uzyn nowaty suraty düşüren mahaly polisiýa tarapyndan birnäçe sagatlap saklanypdy we nämälim adamlar onuň kamerasyny talapdylar. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy Türkmenistanda Azatlyk radiosynyň habarçylaryna şol sanda Sultan Atçylowa edilen hüjümleri ýazgyryp beýannama ýaratdy. Türkmen häkimetleri Atçylowanyň we şonuň ýaly beýleki habarçylaryň öz işini ar almazdan we esassız goşulşmazdan ýerine ýetirmegine mümkinçilik dörediljakdygyna kepil geçmeli diýilip guramanyň 7-nji noýabrda ýaýradan beýannamasynda bellendi. Türkmenistanda türkmen dilindäki ýeketäk alternativ habar serişdesi bolan Azatlyk radiosu bilen işleşýän Sultan Atçylowa ýurtda ilat köpçüliginiň gündäki durmuşyna degişli problemalar barada maglumat berýär. Häzirki wagtda Sultan Atçylowanyň interneti we telefonlary işlemýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda awtologlaryň eýleriniň töleýän tölegleriniň muktary artdyryldy. Indiki ýyldan başlap awtologlaryň ätýaşlandyryş salgytlarynyň möçberiniň häzirkisinden 5 ýetse köpeljek diýip aýdylýar. Biz bu täze düzgün barada gurrun bermegi sorap Aşgabatly synçy Aman Murat Bugaýew üzlendik. Awtologlaryň eýçiligi boýunça salgytlar artdyryldy. Bu nähili salgytlar we olaryň häzirki möçberi nähili? Awtologlar birilen düzgüne laýyklykda, hususiýetçilikde awtologlar ýylaşadan bir ýere teknik taýdan gözükçülükden geçirilýär. Teknik taýdan gözükçülükden geçirilenine de edilen talaplaryň biri, o ýerde juda uly bolmadyk salgytlar bar. Şol salgytlaryň biri awtologlary ätýaşlandyryş salgydy. Salgydyň 200 metre şuňa çelli 10 manat. Ýöne täzeýilden girilýän düzgüne görä şol salgyt awtologyň ätýaşlandyryş salgydy 5 etde köpeljek. Bu arada Aşgabat şäheriniň köçe-ýol hereketine gözükçülük edýän gullugyň Kärim Demirgalynyň ýerleşýän ebaratyna işleýän işgärler gurrun berdiler, ýöne olar şol salgydyň meçhurnyň entek özlerine resmi taýdan gelmänligini, şol resmi
Vaatların noyabr, dekabr aylarının dowamına tayin bol täze ilden başlap güýje verileceğini aýtdylar. Şeýle hem awtology ätiýaçlandyryş töleğiniň törelenligi, tölenmänligi bir kompýuterleşdirilse haýsy awtologsan töledi, muňa gözlemçilik güýçlendiriljek. Amanradagy umuman awtolog eýetçiligini degişleri resmi düzgünler barada awtolog sürüjilere eýerlerine haýsy edaralar tarapyndan maglumat berilýär we edilir-häzirki siziň agzyan täze düzgünüňiz barada köpçülüge haýsy bolsa bir ýoldan habar berildimi? Köpçülüge biratlar habar berilmeýär. Bir haçan awtolog eýesi öz awtologyny nowatda teknik gözlemçilikden geçirjek bolan wagtyny birinden täzelikleri oňa ýetirýärler. Aýdaly salgytlaryň mukdarynyň artanlygy ya bolmasy goşmasy söýlegiň täze görnüşiniň birinden gaýdylýar. Bir awtolog eýesi bir ýagdaý bir aşonda urkalýar, birim awtologyny başga bir adama satadyna, ýagny awtolog olatdan beýleki adama, ýagny bir adamyň eýetçiliginden beýleki adamyň eýetçiligine geçirilenede resmi dokumentleri doldurmaly bolýar. Bile şo ýagdaýda Koçuyol Hereketi Kulluğunun müdürlüğü, ona gözlemçilik edýän inspektorlar, ine şeýle düzgünler geýildi. Ine şonda aýdýarlar, ýagdaý nemek buga düstürlenme radio, telewizion bilen awtolog eýerlerine ýetirilmeýär. Aman radagy ýene birje sowal, şol salgytlaryň möçberiniň artdyrylmagy ulag eýerlerine siziň özüňize nähili täsir getirir? Durmuş gitdiçe umman gymmatlaýar. Ol bine bir awtolog üçin tölenýän salgytlardan ol gitdiçe gymmatlaýar. Hem meselem aýdaly ýylla aýlyklar her ýylyň başynda 10% ýokurlanýar. Ýöne görüşimiz ýaly bine awtology ätiýaçlandyryş salgydy öňküsinden bäşikde köpeljekmişin gaýry yurtda ağzı karitlarının yenine gayrinin kımmatlak gidip oturma elbette bir adamların laytada garip katlığın gününe elbet təsirini önküllere mi yetiriyadi, häzire mi yetirer. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Türkmenistanyň bazarlarynda azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagynyň fonunda Azatlyk radiosu bilen habarlaşan käbir türkmenistanlylar pensiýalarynyň we kömek pullarynyň wagtynda berilmediginden şikayet edýärler. Daşoz welaýatynyň Könürgen çetrawynyň ýaşaýjysy 5 çagaly Maksat Anaýew oktyabr aýynyň kömek pulunu almak üçin eýem noýabr aýynyň başyndan bäri döwlet edarasyna gatnaýandygyny, emma her gedeginde eli boş öýüne gaýtmaly bolýandygyny aýdýar. Şu ýok, men damga üçüncü gerek barsam. Gün gece gitmenin alanı altta hakkı bilen akbatın. Sonra da 8-nji patak bolup ýazyldım. Her patakda 20 adam var. Pasaýokda. Pasaýanyň nimesi bar, wapşe men dogry. Dip 70 ýaşyna goloýlan Maksada gürrüň berdi. Ýaşlygynyň pikirine görä adamlara pensiýalaryň we kömek pullarynyň wagtynda berilmän döwlet edaralarynyň öňünde uly nowatlaryň emele gelmegi ýurdun ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigi bilen bagly. Adamlar basa şu ýeteritmesiniň alamaty bolmasa mamaşka, garry mamaşkama saýryň wagtyna poçta akap paýrak edi. Gazet paýlary bar, gazet paýlar. Akap edi. Dip Maksada aýdýar. Ýeri gelen aýtsak, inni ençim aý bäri Türkmenistanyň dürli welaýetler şäherlerinde döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärleriň aýlyklarynyň, kömek pullarynyň, pensiýalaryň we studentleriň stipendiýalarynyň wagtynda berilmeýändigi barada Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna maglumatlar gelip goşýar. Bu giýja goýmalaryň bolsa ýurtda azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlan döwründe eklenji diňe aýlygy, pensiýa ýa-da kömek puluna bagly bolan maşallara yaramaz täsir ýetirýändigi aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna döwlet işgärleriniň dähmet haklaryndan 2017-nji ýylda Aşgabatda geçjek Aziýa oýunlarynyň çykdajylary üçin meýletin görnüşde bir böleginiň tutulup galynýandygy dogrusynda hem dowamly maglumatlar gelip goşýar.
Şeýle-de Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşigine agda kärhanalardan hem meýletin salgyt alınýandygy we munyň netijesinde ençeme hususy firmanyň öz işini besetmeli bolandygy hem habar berilipdi. Sözümizin ahyryny aýtsak, Türkmenistanda aýlyklaryň, pensiýalaryň, kömek pullarynyň we studentlaryň stipendiýalarynyň wagtynda berilmeýändigi we onuň sebäpleri barada resmi medeniýetde halk köpçüligine hiç hili maglumat berilmeýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Medeniýet email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Medeniýet email bergisi gmail.com. Gepliyar Azatlyk Radiosu. Men Araz Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Ses berişligiň gotornukly diýerlik netijeleri Moldowanyň prezidentlik saýlawynyň ikinji tapgyryna orsiýete ýakyn edýän kandidat Igor Dodonyň ýeňiş kazanandygyny görkezýär. Berilen sesleriň 99,9% sanaldy. Munna Dodonyň kazanandary 52,29%. Ýewropadan tarapdarlyk edýän kandidat Maya Sandunyň alandary bolsa 47,71%. 14-nji noýabrda Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň başlygy Alina Russo kanuny laýyklykda Igor Dodon Moldowanyň prezidenti bolýar. Sebäbi ol ikinji tapgyrda sesleriň köpligini kazandy diýdi. Sosialistik partiýanyň başlygy Dodon şuň ýer bilen paýtaxt Kişinýewde bir medeniýet ýönegiňne biz ýeňiji bolduk diýip bilýäris diýdi. Ol soňra biz ähli Moldawanlara hem Ýewropa Birleşigine goşulmagy goldanlara hem de Moskwa bilen ýakyn gatnaşyklary isleýänlere prezident bolmagy wada etdik diýip sözüňüzüne goşdy. Dodon Hereket we Raýdaşlyk partiýasynyň kandidaty Sandu Berg ýöne gawy göreş alyp bardy diýip onuň adamlary köşüşdirmek boýunça kömek sorady. Resmiýetiň aýtmagyna görä hasaba alynan ýylatyň tahminan 53,13% 13-nji noýabrda ses beripdir. Ýöne köp Moldawanlar ýurdun Londondaky, Buharestdaky, Bolonyadaky we Moskwadaky ýerşahanalarına we konsulluklaryna ses berip bilmediler. Muňa hem sebäp bolan saýlaw işgärleriniň ýeterlik saýlaw kagallaryny iýerbermänligi. Sandu saýlawlar gawy gurnulmandyr diýip saýlaw resmiýetleriniň wezifeden çekilmegine çagyrdy. Ol ýüllerçe adam ses berip bilmedi. Uzak ýerden gelen raýatlar sawukda, ýagynna garaşdalar da ses berip bilmediler. Gurrun edilýän saýlaw 1997-nji ýyldan berde Moldowada prezidentin parlament tarapyndan däl, halk tarapyndan göni saýlanan ilkinji saýlawydyr. Kommunistik hökümetiň Sewda ministeri bolan Dodon oktýabrdaky saýlawlaryň birinji tapgyryna ikinji bolan Maya Sandudan 10 derece öňde gelipdi. Ýöne o sesleriň aglaba köpligini kazanyp bilmän 13-nji noýabrda ikinji tapgyr beýasleşige çykmaly boldy. Bütün Dünýä Bankynyň gozalky yktysadçysy we bilim ministeri Sandu Ýewropa Birleşigi bilen has ýakyn gatnaşyk gurmaga çagyrdy. Ol Moldowanyň esasy energiýa üçinçisi bolan Orsiýet bilen ýakyn ykdysady gatnaşygyň hawplydygyny aýtdy. Dodon 13-nji noýabrda ses berenden soňra Astăzi am votat pentru viitorul țării noastre. Bugün watanymyň geljegi üçin ses berdim. Men Moldowanyň geljeginiň bardygyny berkenen ýaryn. Moldowa agdy bir garaşsyz we öýelbaşdak ýurt bolar. Men öz ähli çağalarymyzyň şu ýurtdaky geljegi üçin ses berdim. Men ýurdy geçen 7 ýyllykda dolandyranlaryň garşysyna ses berdim. Oligarklaryň Moldowa Respublikasyny dargaçak bolýanlaryň garşysyna ses berdim diýdi. Sandu hem 13-nji noýabrda Kişinýewde ses berenden soňra jurnalistlara şeýle diýdi. Am votat pentru oamenii minunați ai acestei țări. Bu ýurdun ajaýyp halky üçin ses berdim. Men kampaniýa geçen hepdeleriň dewamyna täzeden tanap, menne güýçli täsir galdyran adamlar üçin ses berdim. Men medeniýetlilige, hakykata, dogruçyl işe, bilime we mertebe ananýan adamlar üçin ses berdim diýdi. Azatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Habarlar gündeligi programmamyzy Awgan türkmenleri bilen bagly dowam etdirýäris. Awgan türkmenleri halaçylyk bilen meşgullanýar. Olaryň aglabasy haly dokap satyp maşgala ekleýär. Ýöne soňky döwürde halynyň bazary pese gaçdy. Howpsuzlyk şertleriniň yaramazlygy sebäpli haly alyjylar Awganistana kän gelmeýär. Şoňa garamazdan haly senedini östürmek üçin Awgan türkmenleri alada edýär.
Awgan türkmenleriniň dokayan Hal Muhammedi adly halysy hallanyp alynýar. Onun şu derece yetmegi boyunça Hal Muhammed Hacı 40 yıl tuvarege zahmet çekipdir. Hal Muhammed Hacı bilen söhbetleşige sizin dikkatinizi çekýär. Halini ötürmek için köp mehnet ettik. Sene 46'dan işler başladık da şu dereceye yetişti. Sene 60 yıllarda 1 metre halini yoğun ipten olsa 160 darası satıldı. Yün bildire verildi. Yatama ondan sonra işler başladı. Malumlar edip biz ayttık sizler şu işle etmek özümüzün gerekli yaxşı yünümüz var. Buradan işten gidelim. Yine yaxşı olmadan abay olup barıyor. Türkmen halysynyň hylini ýokarlandyrmak üçin ençe mil zahmet çekipsiňiz. Ol netije berdimi? Biz oğala onun yümüne mehnet ettik. Oğal halinin düýbi ustahany yümünü. Halis yümüne bolmakly gerek. Bir koyunun yümünde 4 kısım yüm var. Biri kılına ayırmalı, biri petri aşağı kanatlarakta işliyor, ona ayırmalı. Biri mana karnasty karnayana ayırmalı. Ortasından şunun alıp hem ucu kıllak koldan, hem petiden ayağastı, karnasty büyüğüne koşmalılar. Ortayıda halini bir. Onun barkam ziyat boluyor. Biz oňadan bolýar. Ana şu etseňiz bolsa haliniz oňa gelir. Eňde de gep bar. Regem takallyp bilen işlemede aslan. Hukda renkler var. Özümizde çöp renkler bar. Bizim haliniň dünýä meşgul bolşulygynyň sebebi bul. Bizde kara kolyum bar. Kara kolyum gözi düşek için öktür gerekli zat boldy bol. Pet yatan ýok. Birak kırk tutan ýok. Kara kolyum göz. Özüm bolsa bul şu kara kolyumga münasip bizim etýän akşylamy bizde akly ýok. Ana biz şunu için bolsa ýene hem zahmetler edersem hem baýakda satýar. Moşluklar gelip şu halyň arkasından harlanman güzel edip oturýar. Halynyň naqşatyny hem üýtgedip oňa täzelik girdiňizmi? 56 rakam naqşa tapdym. Hemmesi türkmen naqşasy. Hemmesi oldu edilki anana türkmeni bolşy. 56 taçy ýetirdim şu koýda tapdym, koýdan aldym, başgadan aldym. Her kysym naqşa işletdim. Türkmen kadim gelen türkmen naqşa işletdim. O kara koýly bilen tapdym. Oğlanlaryňyzam haly iş bilen meşgullanýarmy? Hawara bizim oğlanlarymız, başga aşnalarymız, şagirdlerimiz Uganistan'da gitmedik, gelemedik, yere kalmadı onun. Belki Pakistan'a mı üretildi mi? Pakistan'a mı etiyorlar? Rengini etiyorlar. Getirdik hem yere. İşim oluşuna karayıp da. Bana adam merdime halı üretmek için, halı vermek için aktıda ortaca oğlumuz var, alımız var, oğlum aktıda buldu. Alkıdan bulmasa olmaz, yayramasak bulmadı da. Hal Muhammedi deyip dokalyan hallaryňyz bütün dünýäde meşhur. Sizin özüňiz hem daşary ýurtlarda halk tanaýarmy? Benim işimi Hal Muhammed halini tanıyor, men tanıyın yoklar. Men özüm görkez biriyim yok da. Bir kızıklı gap boldy. Peşawarda bir öldükhanada oturýardyk. İki tane haýdar karşılar geldi. Oğlum aýtdy, şu Hal Muhammed diýdi, men atam bilen. Men 30 ýaşa şu Hal Muhammed diýdi. Bu işanmady. Men garap aýtdy, seniň adyň Hal Muhammeddi, oňa sen Hal Muhammed diýýän. Ben aýtdym, bulardy sonra diýdim, da men adam hoja kabul edýär. Ýaşandan ýok diýdim. Ol aýtdy, dünýäde ýaýran adam bolsa, dünýäde ady halini ýaýradan bolsa, dünýäde atdy adam, biz bunu bir hepdeden görülmesek. Amerika'da bir konferans ettiler. 200 adam Amerika'ya ve Afganistan adamları bir otelda ceblenip nane içtik, oturuştuk. Ondan sual cevaplar oldu. Sonunda bizden siz dedi, nasıl şu halinde icazə verdiniz? Hemen öğretip başladık bunu dedim. Yaxşı tutun şunu hemen verdi, bayakta yaxşı oluyor dedim. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Ulum Radi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýar. Programmamyzy saatlar kesmeden soň gaýtadan ýazyda dinläp bilersiňiz.